Hemejäne salam, men Altyn. Habarsız galma gepleşigimiziň 208-nji bölümine hoş geldiňiz. Gaýyp näçe geçen bölüm habarsız galma sömkosunda ýokdum. Yoldan ýadan geldim, şoň üçin beýjaldım. We ersarab. Hoş geldin diýmek ýadymdan çykypdylar. Hoş geldin gaýyp. Görüsüm belkitdi. Dostlar, men awda çağırdım ýöne bizden ulullar gowy bilýänler ABM toporny. ABM topor ýene jemleşdi. Öňküler ýaly hit aýdymlaryňyza garaşýar. Bir hepdäniň dowamyna bet täzelikler çykypdyr. Şolary size hödürläýin diýip taýinlanyp geldim. Onda näme size ýekeje like goýup, menem täzeliklere başlaýyn. Klip täzeliklerine Söhbet Jumaýew bilen başlaýar. Legenda aýdym Aýna Gyzy aýdyp täze klip hödürläpdir. Aýna Gyzy, Aýna Azat Dönmez täze cover aýdymyna klip hödürläpdir. Akylym. Akılım, bolmağa yakınım. Dakayın, nikaydıgını dakayın. Akılım, bolmağa yakınım. Dakayın, nikayın. Amalia 3-nji albomyndan täze klip hödürläpdir. Leylim we bu klibi milli ähengde hödürläpdir. Aşık boldum Leylim, Leylim, seni söyleyen Leylim. Aşık boldum Leylim, Leylim, şeyda boldum Leylim. Zenan aýdymçymy Zara Muhammedowa täze klip hödürläpdir. Maňa zat öwretme. Gaýyp eşdýän, maňa zat öwretme. Ütkäpilemo, görüşüm ýaly, ne deyin haly ýanyrymça ýaşamaly. Sözlerimi gönne, jemlede soňgurla, söýýän diýmeli her günne, maňa zat öwretme. Dostlar, Özbegistanyň iň popular aýdymçysy türkmen gardaşymyz Osman Nowrozow Saýadym aýdymyny konsertde ýerine ýetirdi. Nalaş bolup bu yerlere gelmişem. Yandırdı canımlı dili sayadın. Yandırdı canımlı dili sayadın. Yine bir täzelik Ural Yusupowdan, yine bir legenda aýdym Oy Cennet. Ay cennet, sürmürep gelyen cennet. Ay cennet, oy cennet, yalvarıp gelyen cennet. Oy cennet, sürmürep gelyen cennet. Aşgabadyň Selvi Toqlyjy bilen Gurbaş rekordy döwdüň aýdymyna klip hödürläpdirler. Sen rekordy döwdüň. Rekordy döwdüň. Nätte. Sen rekordy döwdüň. Durdy, fam täze klip hödürläpdir Yaman Gowja. Bu aýdym men üçin hödürläpdir etdi. Gümmet bana altından yağmur, bolca yağmur. Seni öpüp yadımdan yağmur, bolca yağmur. Eýranly gardaşymyz Emin Rasen täze klip hödürläpdir Ganji. Uğra doğru uğra, durma deni çap. Sözüm bile igeleyn, palta yanı çap. Galamım Leylim, açayın meynin. Yüreğime dinle deni dak. Yine bir täzelik Maksat Tuwakov bilen Gözel Anna Muhammedowadan Günäli diýme. Yüreğim yadadı, hevetim kalmadı. Yekece yanlış çözdü, bir de delik bardadı. Yüreğim yadadı, hevetim kalmadı. MPO şarjyna hip-hop dünýäsi bilen başlaýar. Narzes Fit Swizy 347 saz elmäniň sazandalygyna lakaw.
Azat Orazov bilen Ýazberdi Mahmudov aýt belliňi. Maňa belliňi teňop ýa-da tüýäňmi? Aýdaý maňa belliňi, belliňi bermediň belliňi. Ondan soň aýt maňa belliňi, seňopmy ýa-da söýäňmi? Aýdaý maňa belliňi, belliňi. Ýene bir MP3 bu testadan zat Karvilanyň sağlanmalygyna. Ýok ertire iş. Gowsuz endinsa. Gaýgylaň ýatmy hiýse. Ýylgyr ýöne görkezme diýse. Sana geýpe ba ba ba. Dereket ba ba ba. Nazir Habibov täze aýdym hötürläpdir şato. И без конца я смотрел на неё, и любить её хотел, лишь её. И без конца я смотрел на неё. Halipa Qaqish Amandurdiýew Hoşgal aýdymynyň gitara görnüşini hötürläpdir. Hey, yine urde bulurmuş dağlarım hey. Aylıyacağım karanqı bulutlarım hey. Ömrü bilen indi söyön gülüm. Batyr Muhammedow bir näçe aýdym toplumyny hötürläpdir. MP3 şarjygyna soňky täzelik Hemra Rejepowdan Ejem bilen Kakam. Ecem bilen kakam cani, men başıma täç etjek. Arkalyp çykman gaşym, käbede baryp gaýtjak. Bu dünýäde insan ýok. Enni gelýär iň gowy täzeliklerimizden biri YouTube täzeligimizi elbetde ABM topory bilen geçiren täze şow gepleşigimizi Instagram görmedikleriňiz bar. Men bilýän, ina şerden geçip görüp bilersiňiz, gaty bet gepleşik boldy. Assalamu alaykum. Legenda ABM topory mejituma hoş geldiňiz. Hemme welaýatyň jemle balamda hemme welaýatyň sebebi irde urda birazcık bu yola düşünýän slişkim az adamdy. Ütköderdim Sadyrdyň gidiyor. ABM'in täzeden birleşmesine näme sebäp boldy? Türkmenlerde bir nakıl barda. Yatyk galyny atyk galýar. Ceren Harnazarowa täze çykjak aýdymyna YouTube'da short video hötürläpdir. Dünýalaryň kymedy, maňa aýrylyp bilmeden, seni bermedim hiç kime, ýene adyşdyk söýgüde. Enni gelýär iň gowy şarjyklarymyzdan biri köneleri ýatlar şarjymyza Mekan Ataev giýjämiz. Ýene bir könler ýatlaly Mekan Şalmedow barynda. Tesirleri okumalı şarjımızda ilkinci tesir yadıp bayrak kazanan dostumuz Maha Temyürek. Men birinci mejitama işlerinizde üstünlük köp sağ olun, bize Instagram sayfamızdan yazıp bilersiniz.
Yeni bir tesirimiz Begocan Mamedov. Altınşyda ve Mecit tamayişgarlarına Russiyadan köp salamlar. İşinize üstünlük arzu etken esasan da bir zat altın sen gatqowju. Köp sağ olun, bizem hemme türkmenlere berden salam yollaýas. Sonunda kısmaymış değil mi? Yöne menki däller sen diýmek. Endiki tesirimiz Bayram Allahuliyev. Salam Mecit tamayişgarlary sizin her gezekki sanyňyzda höwes bilen garaşýar. Şu gepleşik kim tapan olsa ullokan bäşik. Ýene-de şular ýalgow gepleşik taparsyňyz diýip umyt etken sağ olun udaçy. Tesiriniz üçin köp sağ olun. Bizin gepleşiklerimiziň diýsen sany köp. Tagypamyza geçip görüp bilersiňiz. Inni gelýär soňky tesirimize Kakajan Saparov Özbegistandan tomaşa edip duranlar barmy? Şu wideony bar bolsaňyz like basyň. Kakajan ýazan tesiriň üçin köp sağ ol. Elbetde Özbegistandan ýazýan tomaşaçylarymyza kärni hani Özbegistandan türkmenler özüňizi bildirip like basyň. Dostlar, bu bölümde klipler näildi? Klipleriň arasynda haýsyny has köp halan olsaňyz tesirlerde hökman belli. Ona näme dostlar, inniki bölümde görüşýänçak özüňizde gowja serediň. Hoş, sağ olun. Doğran gelipsiň da çarp. Gaýp geldi bol, tolgun başladı. Çekip bileme. Dostlar, mena o da uçağıdım yöne bizden ullar bilýändir. Ýok, bilýän. Ullar. Dur. Bizden Ýene adyň näme bu bölüm başdan sen adyň tutmalymy? Kıyma. Näme kıyma? Hawa. Hawa. Gaýp eşdýän, maňa da öwretme. Bolýan. Men bir ay var özüm çekip görme da öğretmeninde. Men başlık verdi. Gelişmenlerim bana. Hiç durma. Men hep şunu alak git, öğrenip durma. Ya fren aşlayas, Narzes Fis 347. Fisti. Fit. Totalde pauza ver. Narzes Fit. Sivizi Fit 347. Dolma Stade. Näme kodu? Zat Karvilanyň sabanlar onu. O, bir gezek taýtdym mı? Malades. Deyip bilemem. Nätti diýim, Näildi? Täderiklerden habar sılgan